Rusiýanyň Ukraina garşy alyp barýan esassyz çoluşy dowam edýän mahaly Rus energiýa serişdeleriniň importyny azaltmagy meýilleşdirýän Ýewropa Birleşiginiň türkmen gazyna bildirýän gyzyklanmalarynyň artýanyny barada habarlaryň arasynda Kreml Türkmenistanyň döwlet ýol başçylary bolan Atalogul Berdimuhammedowlar bilen gatnaşyklary ýygjamlaşdyrýar. Synçylar Kreml bilen Oguzhan köşküniň arasynda ýygjamlaşýan mähirli gatnaşyklary gyşyň öňe sürýärler. Ýewropa Birleşiginiň gaz importyny diversifikasiýalaşdyrmak Rusiya tarapyndan belli bir derejede päsgelçilik döretmek finansiýa hökmüni häsiýetlendirýärler. Moskwa bilen Aşgabatyň arasynda gatnaşyklary baýlaşdyrýan wakalaryň gysgaça chronologiýasyna görä hususan soňky bir hepde iki ýurdun resmiýetleriniň arasyndaky mähirli aragatnaşyga şaýat boldy. Türkmen medeniýeti 29 awgustda Rusiýanyň Federasiýa Geňeşiniň başlygy Valentina Matviyenkowyň Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy eks-prezident Gurbanuly Berdimuhammedow bilen telefonda görleşendigini habar berdi. Kardeşleriň arasynda geçirilen telefon söhbetdeşliginde Matviyenko Berdimuhammedow Rusiýanyň döwlet syýlagy bilen syýlanmagy münasibetli gutlady. Şeýle-de Matviyenko Gurbanuly Berdimuhammedow Moskwa sapara çağırdy. Şondan 2 gün öňe 27 awgustda Rusiýanyň prezidenti Vladimir Putin Gurbanuly Berdimuhammedow Rusiýa Federasiýasynyň 4-nji derejeli watanyň öňünde bitiren hyzmatlary üçin ýen ordeni bilen syýlaglady. Synçylar Rusiýada köplenç Rus resmiýetlerine ýa-da tanymal Rusiýaly şahslara gowşurulýan syýlagyň daşary ýurt döwletiniň syýasy liderine Gurbanuly Berdimuhammedow gowşurulmagyny desine soragatsan aldy. Carnegie Ýylmy merkeziniň ýylmy barlygçysy Temur Omarow özüniň Twitter sahypasyna Berdimuhammedow gowşurulan ordeni tesbirledi. Vladimir Putin Türkmenistanyň eks-prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow 4-nji derejeli watanyň öňünde bitiren hyzmatlar üçin ordeni bilen syýlaglady. Bir geň sebäbi bu orden köplenç ikinji derejeli Rus resmiýetlerine ýa-da tanymal şahslara berilýär. Ýöne daşary ýurt döwletleriniň liderlerine berilmeýär. Näme üçin şu wagt? Diýip barlygçy Twitterda ýazyg galdyrdy. Ol Merkezi Aziýa boýunça synçynyň sözlerine salanyp bu syýlag bilen baglykda iki çaklamany özüniň Twitter hasabyna galdyrdy. Birinciden ya Berdimuhammedow Rusiýa sapar eder we çakyly üçin bahana gerek. Ya-da ikinciden Berdimuhammedowyň çynlyky saglyk problemleri bar we bu syýlaw ony begendirmeli. Diýip ol ýazyg galdyrdy. Synçylaryň çaklaýyşy ýaly Berdimuhammedow syýlaw gowşurulmagynyň edil ýan Rusiýa Gurbanuly Berdimuhammedow Moskwa sapar etmäge çağırdy. Şeýlelikde synçylaryň birinji çaklamasy hakykata gawat gelen ýaly boldy. Bulardan başga da 29 awgustda Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow hem de Gurbanuly Berdimuhammedow Rusiýanyň Gazprom kompaniýasynyň başlygy Aleksey Miller bilen Aşgabatda duşuşdy. Duşuşyň ýany Türkmen medeniýetine peýda bolan habarlara görä Gazprom Türkmen gazyny satyn almagy dowam etdirmäge istek bildirýär. Bellesek Türkmen gaz bilen Gazpromyň arasynda 2019-njy ýylda baglaşylan ulalaşyk esasyna Rusiýa Türkmenistandan her ýyl 5,5 milliard kub metr töwereg Türkmen gazyny satyn alýar. Biraz ýyda dolansak iýunyň ahyryna Gurbanuly Berdimuhammedowyň dowluny gününe gawatlap Aşgabatda geçirilen Hadar sammitine gatnaşmak üçin özüniň girişen Ukraina uruşundan bäri ilkinji gedek daşary ýurtlara amal asyran saparlarynyň çägine Aşgabada baran Putin Uly Berdimuhammedow 65-nji dowluny güni münasibetli ýyla gaýdyp gelýän çapyk suwar heykelini hem de küşt we iki sany gylyş sowgat berdi. Türkmenistanyň prezidenti wezipesini mart aýyna kakasy Gurbanuly Berdimuhammedowdan kabul edip alan 40 ýaşly Serdar Berdimuhammedow özüniň ikinji daşary ýurt döwletine amal asyran resmi saparynyň çägine 10-njy ýylda Moskwa bardy we Putin bilen duşuşdy. Iki ýurdun arasynda gatnaşyklar Ukraina garşy girişen esassyz çoluşynyň ýany Moskwanyň halkara sanksiýalary bilen ýüzbeýüz bolup Ýewropa Birleşiginiň Rus energiýa serişdeleriniň garaşsyzlygy kemetmek maksady bilen gaz import ugurlaryny üýtgetmegiň ugurlaryna garaýan wagtynda ýygjamlaşýar. Mälim bolşýal Türkmenistan hökümetiň ümitligine garamazdan ençe meýil bäri tebii gaz eksport ugurlaryny diversifikasiýalaşdyrmak tagallalarynyň çägine hazır üstü gaz geçirji taslamasyny gurmak arkaly Ýewropa Birleşigine gaz satmagyň mümkinçiliklerine gyzyklanma bildirýär. Ýewropa parlamenti we Birleşik Agda ýurtlaryň parlamentleri Türkmenistanyň insan hukuklarynyň ýagdaýyna salalanyp Ýewropa Birleşigi bilen Türkmenistanyň arasynda 1998-nji ýylda gol çekilen partnerçilik we hyzmatdaşlyk şertnamasyny tasdiklamasa da Ukrainada barýan Rus agresiýasynyň fonuny Birleşik özüniň Rus gazyna garaşlylygy azaltmak
çagarlarynyň çägine dünýäniň beýleki gaz bazarlaryna şol sany türkmen gazyny satyn almagy gyzyklanma bildirip gelýär. Ýewropa Birleşigi Türkmenistany Günorta gaz koridoruna goşulmagy çagyryp gelýär. Munyň bilen Trans-Anadolu we Trans-Adriatik gaz geçirjilerini öz içine alýan ulgamy hazır üstü gaz geçirji taslamasyny hem goşmak meýilleşdirilýär. Jemgyýetçiligi ma'lum bolan şeýle tagarlalaryň iň soňky iýulyň başyna Aşgabatdan habar berildi. Türkiýanyň vice-prezidenti Fuat Oktay iýulyň başyna Aşgabatda malaçyran saparynyň dowamyny Türkmenistanyň gazyny Türkiýe eltmegiň 3 ugurunyň şol sana tanap gaz geçirjisine birikdirmegiň ugurlarynyň işlenilip düzülýändigini elan etdi. Tanap gaz geçirjisi Türkiýeden aňyry Ýewropa ýurtlaryna çykýar. Ýöne Russiýa şu wagt içinde esasan Hazar deňdiriň daşky gurşa waladaryna salgylanyp Türkmenistanyň hazır üstü taslamasyna garşylyk beýan edip gelýär. Merkez Aziýa boýunça ekspert Bruce Panier 30 awgustda Atatürk radiosyna beren interwýusynda Russiýanyň başlangyjy bilen Türkmenistan arada gatnaşyklaryň ýygjamlaşdyrylmagynyň aňyrsyna türkmen gazynyň Ýewropa bazarlaryna çykarylmagynyň öňüni almak finansyanyň bardygyny aýtdy. Maglumat üçin aýdylsa Russiýa 2006-njy ýylda türkmen gazyny satyn almakdan doğrulugyny ýüze gurdy. Munyň ideýany Türkmenistanyň ilaty agyr ykdysady krizise sebäp bar boldy. Ýöne Russiýa 3 ýyl soň Türkmenistan bilen energiýa sewdasyny gaýtadan dikeltdi. Ýöne şonda da Türkmenistanyň ilatyň ýüzbeýiz bolýan ykdysady kynçylyklar on çokly eýsilmedi. Now, why are things getting so much better now? You're going to have to put that on the war with Ukraine. Russia is. Nämçin Russiýa bilen Türkmenistanyň arasynda gatnaşyklar häzirki wagtda hasy gowlaşýar. Muny Ukrainada barýan uruş bilen düşündirmeli bolýar. Russiýa häzirki wagtda Ukraina bilen alyp barýan uruşynyň töweregindäki ýagdaýlar wagtda beýleki köp sanly ýurtlar ýaly uly kartina seredýär. Rus nukdaýnalaryndan bu kartinanyň bir bölegi Ýewropa Birleşigi üçin ýagdaýlary borlugyndan kynlaşdyrmak bolup durýar. Sebäbi bilşimiz ýaly Ýewropa Birleşigi Moskwa sanksiýa girdi. Bilşimiz ýaly Ýewropa ýurtlaryna soňky wagtlarda, hususan soňky bir näçe hepde bäri tebii gazyň, newitin, benziniň bahalary ören ýokarlanýar. Bular Russiýanyň Ýewropalylara etmek isleýän basyşlarynyň bir bölegi bolup durýar. Inni ozarlan bäri Hazarysy gaz geçirjisi barada. Türkmen gazyny Azerbaýjany berip, ondan aňry Ýewropa satmak barada gurulmalar barýar. Şeýle pikirler Ýewropada hem meşhurlyk kazanýar. Bärde köp adam özleriniň inni satyn almayan Rus gazyny başga çeşmeler bilen Türkmen gazy bilen çalışmagyň uğurlary barada gurulun edýär. Russiýanyň birdenkä Türkmenistan bilen has mehirli gatnaşyklary amtylmagy şek şu mesele bilen bagly bolup durýar. So Russia's move all of a sudden to court much better ties with Turkmenistan is undoubtedly related to that. Diýip bilermen çürt kesig aýtdy. Energiýa serişdelerine baý Türkmenistan öz gazyny esasan Hytaýa iýberýär. Ýöne türkmen resmiýetleri soňky wagtlarda Pakistan resmiýetleri bilen geçirýän duşuşyklaryny we Awganystanyň dolandyrjylar bilen geçirýän gepleşiklerini Türkmenistan, Awganystan, Pakistan, Hindistan gaz geçirji taslamasyny hem gün tertibine getirmäge çalışýarlar. Ýöne şol bir wagtda hazır üstü gaz geçirji taslamasyny agdamakdan çetde durýarlar. Hasodul iýunna Atatürk radiosyna beren interwýusyna Britaniýanyň Glasgow Uniwersitetiniň professory Ýewraziýa boýunça bilermen Luka Ancheski Günwatry ýurtlarynyň Rus gazynyň ýüze urmak finansyklarynyň arasyna türkmen gazynyň eksportyny köpdürleşdirmek uğruna mümkinçiligiň emele gelendigini, ýöne gynansak da bu ugurda türkmen elitasynyň on çokly içgini gyzyklanma bildirmeýändigini gurrun beripdi. Häzir Türkmenistanyny öndürilýän gaza talap bar. Ýöne ýurduň elita gatlagy muňa hiçili reaksiýa görkezmeýär. Meniň pikirimçe bu Türkmenistan üçin nowatdaky elden giderilen pursat bolar. Diýip şonu bilermen aýtdy. Bruce Panier 30 awgustda Atatürk radiosyna beren interwýusyna hazır üstü gaz geçirji taslamasyny durmuşa geçirmegiň, ony gurmagyň uzaga çekmejekdigi barada, hatda bir näçe aýyň içinde onuň gurulşyny tamamlamagyň mümkinçilikleri barada gurrunlaryň edilýändigini belledi. Şol bir wagtda bilermen Kreml bilen gatnaşyklary ýygjamlaşdyrmagyň häzirki türkmen elitasy üçin hususan Berdimuhammedowlar maşgulatynyň häkimiýetini berkitmek üçin zerur we amatly bolup durýanyny aýtdy. And of course, it's important for the Berdimuhamedov family because undoubtedly they're receiving Elbetde, bir Berdimuhammedowlar maşgalasy üçin hem möhüm bolup durýar. Sebäbi olar şek şübhesiz Russiýadan Serdar Berdimuhammedowy prezident hökmüni gollamak wagtda eger dol nähilleri bir mesele bilen ýüzbeýiz bolan halatyna Kremlin goşulyp
onu häkimiýetde saklamaga yardım berjekdi barada kepillik alýarlar. Bu bolsa Serdar üçin, onun kakasy üçin gowy bolar. The Kremlin will intervene and make sure that he stays in power, which is good news for Serdar, good news for his dad. Mari vilayetinde transport hyzmatlary we okuw esbaplary epesli gymmatlady. Okuw ýylynyň öňü ýeresinde köpler çağalaryny mektebe taýýarlamagy howluk ýarka. Taksilere bolan isleg we bahalar ýokurlandy barlykda köp adam mektep üçin zerurlyklaryny satyn alyp bilmeýär. Azatlyk radiosynyň habarçylary mardaky ýagdaý barada maglumat berýärler. Bayram alynyň bazarlarynda esasana mektep üçin harit satylýan hatarlarda şuňlar adam köp. Emma täze okuw ýyly üçin zerur zatlary satyn almak herkime el ýeterli däl. Çağama zerur zatlaryň hemmesini satyn alyp bilmedik. Ogluma köýnek we jalbar satyn aldym ýöne ayakkabı pul yetmedi. Ol mektebe şypyk giyip gitmeli bolar. Men oňa ayakkabı satyn almagy söz berdim. Ýene biraz paxta ýygsam köwüşe hem pul yeter diýip bazara gelen bir ene gürrüň berdi. Azatlyň habarçysy paxta ýygmagyň etraplardaky köp maşgala üçin esasy girdeji çeşmesedigini we paxta ýygma çağalaryň hem gatnaşýanlygyny habar berdi. Emma bazara gelen alyjylaryň ençemesi agyr zähmet bilen gazanan ujepsiz pullarynyň zerur zatlara yetmejegine göz getiripdir. Sebäbi bahalar esli ýokurlanypdyr. Öýde çağlar okuw başlanýan çağ gözleri paxta meýdanynyň açylmaýar. Olar öz eşiklerini paxta ýygyp gazanýarlar. Her ýyl okuw möhütimi ýakynlanyny bazarlarda okuw esbaplary hem ikisi galýar. Dip adatlyň habarçysy gürrüň berdi. Şu aýyň dowamında ýurduň dürli böleklerinde owo hojalygynda işleýän, zirde bilden plastik gaplary ýygnaýan we bazarlarda dilikçilik edýän çağalaryň köpdigi habar berildi. Adatlyň habarçylary mektep okuwçylarynyň şeýdip okuwa zerur zatlaryny satyn almak üçin pul ýygnamaga finansiýandyklaryny habar berdiler. Munyň ýa-ni Ýewropa Birleşiginiň Türkmenistandaky wekiliýeti pes girdejeli maşgalalary we mektep ýaşyndaky çağalary goldamak üçin çäre geçirdi. 26 awgustda Twitter'de edilen ýazga göre Ýewropa Birleşiginiň wekiliýeti ýeňme we kek okaratly türkmen jemgyýetçilik birleşikleri bilen bilelikde 50 çağany goldanlygyny we olara mektep esbaplaryny sowgat berenligini habar berdi. Bu aralykda Türkmenistanyň döwlet habar beriş serişdeleri ýurtdaky garyplyk meselesini şol sanda mätäç ilatyň kynçylyklaryny çağalaryň okuwa taýýarlygyndaky kemçilikleri gozgamady. Döwlet neşirleri ýetip gelýän okuw ýyly bilen baglanşykly çap eden maglumatlarynda ýurtda 400 töweregi mektep bazarynyň işleýänligini habar berdi. Azatlyk radiosynyň mardaky habarçylary köpçüligiň okuw ýylynyň öňki taýýarlyklarynyň transport hyzmatlaryna bolan islegi ýokurlandyryp, taksileriň bahatynyň hem ikisi ýokurlanmagyna sebäp bolanlygyny habar berdiler. Hususan da Mary vilayetiniň Bayramaly we Garagum etrawynyň arasynda gatnaýan taksileriň bahaty bir hepdäniň dowamında her adam başyna 7 manatdan 15 manata çenli ýokurlanypdyr. Şeýlelikde okuw esbaplarynyň we egin eşikleriň bahatyna ulag çykdyjylary hem goşulypdyr. Köpçülük taksi tutanda goşulyp gidýär we ýolakçylar bahatyny paýlaşyp töleýär. Jemgyýetçilik transporty bolsa ençeme etraplaryň ilady üçin tas ýeterli däl. Habarçylarymyzyň sözlerine görä hususan da Bayramalynyň we Garagum etrawynyň arasynda diňe bir sany awtobus gatnaýar. Onuň hem köne bolan soň tiz döwülýänligini we käte 2 günläp awtobusyň bolmaýanlygyny habarçylarymyz gürrüň berýär. Olaryň sözlerine görä dinç günleri bolsa bu aralykda awtobus düýpden gatnamaýar. Balkan vilayetinde kerpiç zavodlarının bir näçesi öz işini besedip iş herlerini işten çıkarıp başladı. Kerpiç zavodlarının hünermenleri bunun sebebini yurtda dağ cisimlerinden öndürülen kerpiçlerin döwlet guruluşlarında ulanılmağının gadağın edilendiği bilen düşündürýärler. Bu ýagdaý owradylan daşlaryň käbir görnüşlerinin ve olardan öndürülen kerpiçlerin bahasynyň telim etse gymmatlap keýigiň şahyna çykmagyna getirdi. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy Sebitden maglumat berdi. Vilayetde kerpiç öndürýän bir näçe zawod yapyldy. Käbirler bolsa önümçiligini çäklendirdi. Munyň netijesinde kerpiç zawodlarynyň käbiri işgärleriniň ählisini işden çıkaran bolsa, käbiri belli bir bölegini işden çıkardy. Ýakynda şeýle zawodlaryň biri 50'den gowrak işgärini işden boşatdy diýip bu pudokdan habarly ýytybarly çeşmämiz 30 awgustda gürrüň berdi. Adatlyk howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli zawodlaryň atlaryny we yerleşýän ýerlerini aýan edip biljek maglumatlary äşär etmekden saklanýar.
Kerpiç zawodlarynyň bir näçe hünärmeniniň habarçymyza gurrun bermegine görä, kärhanalaryň yapylmagynyň we işärleriň işden boşadylmagynyň sebäbi ýurtda käbir kerpiçleriň döwlet guruluşlarynda ulanylmagynyň gadagyn edilmegi bilen baglanyşykly. Bularyň arasynda dağ jisimlerinden, ýagny dağdan gadylyp alynan daşlardan, şol sanda hek garyndyly daşlardan we toyundan öndürilen kerpiçler bar. Şu ýylyň bahar aýlaryna täze saýlanan prezident Serdar Berdimuhammedow keramik, keramzit, dağ jisimlerinden gazylyp alınıp ýörüten janlarda kesilip hek garyndyly daşlardan ýasalýan kerpiçleri döwlet guruluşlaryna ulanmagy dolu gadagyn etdi. Bulara direkt şlaka beton kerpiçlerine ulanmagy ruhsat verildi. Şlaka beton kerpiçleri sement we owradylan çagyl daşyndan ýasalýar. Dip efirde edi dilip atlandyrylmagyny soran yerli hünärmen indi guruluşlarda diňe 40-20 ölçegdäki kerpiçleriň ulanylmagyna ruhsat berilýändigini hem aýtdy. Adatly bu gadagynçylygyň resmi nüshasyny tapmak we onuň anyk haçandan başlap güýje girendigini anyklamak başartmady. Hünärmenler adatça bolşýaly bu gadagynçylygyň köpçüligi el ýeterli ýerlerde çap edilmändigini, bu baradaky kararyň kerpiç zawodlaryna iýerlendigini aýdýarlar. Adatlyk Türkmenistanyň Guruluşyk we Binagerlik ministrligi bilen habarlaşyp bu gadagynlyk barada goşmaça maglumat ýa kommentariýa almagy synanşdy. Ýöne redaksiýamyzyň 30 awgustda eden telefon jaňlaryna hiç kim jogap bermedi. Ministrligiň web saýtynda da bu gadagynlyk barada maglumat tapyp bolmady. Habarçymyz gadagynçylykdan soňra owradylan daşlaryň käbir görnüşleriniň bahasynyň 10 esse we bulardan öndürilýän kerpiçleriň narhynyň tas 3 esse gymmatlandygyny hem habar berýär. Bir kub owradylan daşyň bahasy 100 manatdan 1000 manada gymmatlady. Bu daşdan öndürilýän kerpiçiň bir sansynyň bahasy da 6 manatdan 15 manada ýokarlandy. Käbir ýerlerde onuň bahasy 20 manat bahalanyp keýigiň şahyna çykdy diýip başga bir yerli hünärmen anonimlik şertinde aýtdy. Habarçymyzyň maglumatyna görä gadagynçylyk toyundan kerpiç öndürilen zawodlaryň işine hem yaramaz täsir ýetirdi. Bu zawodlaryň köpüsi öndüren kerpiçlerini satyp bilmeýändikleri sebäpli häzirki wagtda bankrot bolmagyň bäri ýanynda dur. Adatça guruluşyklaryň işçiňleşýän mövsümi hasaplanýan ýaz we tomuz aýlarynda il arasynda bişen kerpiç atlandyrylýan toyundan öndürilen kerpiçler köp satyn alınýardy. Sebäbi guruluşyklaryň köpüsinde bu kerpiçden peýdalanylýardy. Ýöne gadagynçylykdan soň onuň xaridary galmady. Häzir bu kerpiçleri diňe owa ýerlerindäki guruluşyklarda ulanmagy ruhsat berilýär. Dip kerpiç sowdasyny edýän yerli telekeçileriň biri anonimlik şertinde gurrun berdi. Habarçymyz bu gadagynçylygyň toyundan öndürilen kerpiçleriň bahasynyň 4-5 esse arzanlamagyna sebäp bolandygyny hem aýtdy. Onuň sözlerine görä geçen ýyl bir kerpiçiň bahasy 1 manat 50 teňe bolan bolsa, häzir bary ýoğu 30-40 teňe bahalanýar. Kerpiçleriň haridary bolman soň bahalary alaşsyz düşürmeli boldyk. Ýöne kerpiçleri bu bahadan satsak, onuň girdejisi diňe işçileriň aýlygyny tölemäge hem ýetmeýär diýip bereket etrafyndan bolan bir telekeçi anonimlik şertinde gurrun berdi. Adatlyk bu gadagynçylygyň sebäplerini häzirlikçe anyklap bilmedi. Ýöne bu waka ýurtda dowam edýän ýiti ykdysady kynçylyklaryň we işsizligiň arasynda ilatyň güzöran eklenjiniň agyrlaşýandygy, käbir edara kärhanalaryň işärleriň aýlyklaryny öz wagtynda töläp bilmeýändigi we iş orunlaryny kemeldiýändigi barada habarlaryň gelip gowşýan mahalyna gabat gelýär. Türkmenistanda milyonlarça Amerikan dollary möçöründe serişde harçlanyp, her ýyl ençeme deshanyň guruluşy amala aşyrylýar. Bu puda ýakyndan seýnedýän yerli synçylaryň bir näçesi habarçymyz bilen söhbetdeşlikde bu deshalaryň guruluşynda ulanylýan önümleriň köplenç bir adamyň döwlet başçysynyň islegine görä saýlanýandygyny aýdyp, gadagynçylygyň bu tejribe bilen baglanyşykly bolmagynyň ähtimaldygyny çaklaýarlar. Olar muňa paýtaxt Aşgabatdaky we Sewitlerdäki guruluşyklarda ak mermere ýykyn edilmegini, bir meňdeş penjireleriň renkleriň we üçekleriň saýlanmagyny mysal getirýärler.